Döwlet mediýasy ýerli önümçülüge değişli elektron enjamlaryň mahawatyny güýçlendirýän mahaly. Lewapda häkimetler bazar söwdegärlerinden we iri dukanlaryň eýelerinden daşary ýurt haritlaryna derek ýerli önümçülüge değişli egin eşikleri we ayakkaplary satmagy talap edýär. Öňkü söwda resmisi bu ýagdaýyň monopoliýa ýol açýanlygyny we erkin bazar gatnaşyklaryna gawat gelmeýänligini aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä resmiler Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherine Farap hemde çärji we etraplarynyň bazarlaryna hemde ulu dukanlaryna daşary ýurtlarda öndürilen egin eşiklere derek ýerli tekinçilik kärhanalary tarapyndan öndürilen haritlaryň satylmagyny talap edýär. Bu barada dukan eýelerine basyşlar edilýär we tawşyryklar berilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy welaýatyň Sewda Senagat resmiýetleriniň Türkmenabaddaky owgan bazara atlandyrylýan bazarda da dukançylara daşary döwletleriň önümlerini sewdadan aýyrmagy talap edýänliklerini habar berýär. Daşary döwlet brendlerini aýyryp olara derek Ýeňiş, Gala, Bedew we Röwşen sewda belgili önümleri öndürüjiler bilen şertnama baglanşmak talaby güýçlendirilýär diýip habarçy aýtdy. 2 oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyna vice-premier Çarmyrat Gylyjew ýurdun dokma pudogyny alınıp barlayan işleri barada çykyş edip, bu pudogy daşary ýurt maýadarlarynyň çekilýänligini habar berdi. Resmi metbuat ýerli dokma önümleriniň hataryny Bedew nişanly jins önümlerini, Brügüt nişanly sport egin eşiklerini, Gala nişanly tekin örme önümlerini hemde ýeňiç nişanly erkek köýneklerini agdady. Lewapda daşary ýurt brendleriniň satylmagyna garşy güýçlendirilýän basyşlar ýerli sewda belgili haritlaryň hökümet derejesinde maslahat edilýän wagtyna gawat gelýär. Şeýle-de vice-premier Bayram Alynyň dokma toplumynyň hemde daşowyň paýta ýerme fabriginiň binýadyny birnäçe önümçülükleri döretmegiň göz öňünde tutulýanyny aýtdy. Hemde täze önümçülük deskalaryny enjamlaşdyrmak işlerine Italiýanyň Karmatex kompaniýasynyň gatnaşýanlygyny habar berdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan ýaşaýjylar ýerli dokma önümleriniň hiline we bahasyna özleriniň pes baha berýänliklerini aýdýarlar. Ada agdalan ýerli önümleri raýatlaryň arasyna isleg bildirilmeýär, olaryň hili pes bahasy bolsa gymmat. Haritlary halka mejburi hödürleýärler diýip habarçy bilen anonim şertlerde gurrundeş bolan bir Lewap aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli dokma önümleri bilen daşary ýurt önümleriniň bahalaryny deňeşdirdi. Mysal üçin Zara ýa-da Lacoste brendleriniň uly adamlary niýetlenýän futbolkalary 400 manat. Gala tekin fabriginiň futbolkalary bolsa 600 manat hili hem pes diýip habarçy aýtdy. Müşteriler türk, fransuz we italyan brendlerini ýerli önümlerden arzan bahadan satyn alyp bilýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçy bilen gurrundeş bolan öňkü sewda resmiýeti ýerli önümçüligi ileri tutmak babatyna edilýän täze basyşlary hökümetiň monopoliýasy atlandyrdy. Hökümetiň monopoliýasy birinciden adamlaryň isläni önümini saýlamak hukugyny depelese, ikinciden erkin bäsleşigi ýok edýär. Korrupsiýany mewjud ýer. Bu ýagdaý sewda işgärleriniň hem maddi taýdan ziýan çekmegine getirir diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundeş bolan öňkü sewda resmiýeti gurrun berdi. Bu aralykda hökümet resmiýetleri ýurtda elektron enjamlaryň ýerli önümçüliginde de öňe gidişligin gazanlanyny öňe sürýärler. Anlygyny geçirilen hökümet maslahatyna Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk önümçüligi ministrliginiň 49 göterim paýly gatnaşmagyna döredilen Aýdyň gijiler hojalyk jemgyýetiniň öndüren ýerli elektron enjamlary, şol sany smart telewizorlar, smartfonlar, routerlar prezidente görkezildi. Aýdyň gijiler 3-4 ýyl mundan öň LED lampalaryny ösdürip başlan döwürlerinde hem ýerli LED lampalary barada monopoliýa girizildi we başga lampalar satdyrylmady. Emma Türkmen lampasy köp ýagtylyk berip bilmezligi we onuň hiliniň pes bolmagy içerki bazardan onuň öz-özüni çykarmagyna sebäp boldy diýip öňkü sewda resmiýeti habarçy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Häzirki täze gurulan zawodlar üçin $100 milyon sarf edip gurmak häzirki Türkmenistana geregi ýok. Bir ýylda türkmen halky $1 milyon töweregi hojalyk tehnikalaryny satyn alýar. Daşary döwletleriň türkmen telewizorlaryny satyn aljakdygy gumana diýip öňkü sewda resmiýeti gurrun berdi we ýerli elektron önümçiligini ham hyýal häsiýetlendirdi. Sosial media ulanjylarynyň käbirleri ýurtda öndürilenligi aýdylýan smartfonlaryň we routerlaryň adamları izolamakda döretmegi ahmal täze mümkinçiliklerine ünüs çekdi.